Mara Çeper halçılık kärhanasynda dünýä meşhur nepis göllü türkmen hallaryny öňürmekde. Döwrüň talaplarına laýyk işler alınıp barlýar. Bu kärhanaň ezber elli halçylary, ýokary hiyelli, dürli reňkdäki, dürli ölçekdäki hallary goýa sowgatlyk üçin niýetlenilen haly önümleriniň dürli görnüşlerini dokap, halkymyzyň bu önümlere bolan ösen isleglerini kanagatlandyrmakda tutun ýerli rehmet çekýärler. Kärhanada Ustad Halyçy gelin gyýdylan ihlasyndan kemale gelýän nepis hallar halkymyzyň uly islegine eýe bolýar. Hormatly prezidentimiziň dokmy önümleriniň hil derejesini ýokarlandyrmak barada edýän aladalaryndan ruhlanyp zähmet çeken bu kärhanaň Ustad Halyçylary halkara parahatçylyk goýançmak ýeriniň her bir aýyny ýokary iş netijeleri bilen jemleýärler. Halçy gelin gyýdylan çeken asly rehmeti netijesinde kärhanada bellenen iş tapşyryklary üstünlükli berjä edilýär. Bu ýerde rehmet çeken ezerli halyçylar özleriniň hüner bayramlary bolan her ýylyň maý aýynyň soňky ýekşenmesine ýordamyza giňden bellenilýän türkmen halysynyň bayramynam ajaýyp toý sowgatlary bilen garşylaýarlar. Şeýle sowgatlyk haly önümleriniň hataryna döwrewap horjunlary, ýan torbalary, halyçylary, haly nukulun gapylyklary beýleki haly önümlerinden taýýarlanan bir neçe dürli görnüşli sowgatlyklar görkezmek bolar. Bu çeper halyçylyk kärhanasyny öňürleýän haly we haly önümleri Türkmen Haly Döwlet Birleşiginiň ýordamynyň ähli günjeklerindäki haly dükanlaryna uradylýar. Türkmen tebigatynyň gözel görkezingen her bir çetemi göli ajaýyp eseri ýadyňa salýan bu halylar her bir maşgalanyň döwletli ojaklarynyň törini bedemek bilen Ustad Halyçylaryň erginsiz ähmetleriniň eşiretli meýgelerdir. Kärhanaň Ustad Halyçylary ýurdumyzyň dokmy tenagaty puwdagyny döwrewap ösürmekde taýsy taýlalary diýen türkmen halkynyň mellili ijry, gahrman arkadagymyza hemde arkadagly gahrman serdarymyza alkyş sözlerini beýan edýärler.